Meclisin dowamında hormatly prezidentimizin tapşyrygyna laýyklyda UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň 2026-njy ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alyp baran işleriň jemleri we şu ýyl üçin mailnamada bellenen wezipler baradaky maglumatlar diňlenildi. Bilim ministriniň şu ýylyň 25-nji martyny UNESCO-nyň Parijde ýerleşýän ştab kwartirasynda bilimiň ösüşine gödäkçilik boýunça ähli umumy hasabatyň tanışdyryşynyň çäklerine geçirilen çärelere gatnaşmagy, kimim guramanyň ýolbaşlary bilen duşmagy möhüm waka boldy. Munyň öňe bilim ulgamyny iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň geljegi üçin täze mümkinçilikleri açdy. Melim bolýaly ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek we daşky gurşaw gorumak UNESCO-nyň alyp barýan işleriniň esasy ugurlarynyň biridir. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda UNESCO-nyň adam we biosfera maksatnamasynda hem ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek, hem howanyň öýtgeme goýunça milli strategiýalaryna bellenen wezipleri berje etmäge gönükdirilen dürli ekologik forumlar we beýleki çäreler kuruldy. Melim bolýaly ençeme ýyllan bäri ýurdumyz dünýä sivilizasiýasynyň aýrylmaz bölegi bolan taryhy, medeni we tebigy ýadygärlikleri gorap saklamak, hem halkymyzyň bahasyna ýetip bolmajak mirasyny geňden wagt etmek boýunça giňgerli işleri durmuşa geçirýär. Şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň teklipleri esasynda milli mirasymyzyň üç gymmatlygyny UNESCO-nyň sebit we halkara sanawylaryny girmek üçin möhüm resminamalar taýýarlanyldy we hödürlenildi. Şuna görüň hususan UNESCO-nyň adamzadyň maddi delmeden miras sanawyna girmek üçin hödürlenen Türkmenistanyň endemik dermanlyk ösümlikleri bilen baglanşykly halk lukmançylygynyň näqdäpleri hem tahya taýýarlamagyň sunugaty we ony geýmegiň däpleri. Şeýle-de UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň Aziýa we ýuwaş umman setliğini sanawyna girdilmegi teklip edilen 8-nji asyrda ýaşap geçen meşhur alim akyllar Sophie Ibrahim Ethem'iň durmuşy we filosofiýasy barada ýurdumyzyň golýazmalar gaznasyna saklanýan ýazyw gymmatlyklary barada barýar. Mundan başga şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyzda milli mirasymyzy öwrenmäge we gorap saklamagy, halkara hyzmatdaşlygyny netijeli ösdürmäge gönükdirilen 40-dan gowrak medeni köpçülikliň çäreleri kuruldy. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň mejlisinde şeýle-de şu ýylyň mailnamasynyň çygyrynda guramanyň düzümlerine ýurdumyzyň ornuny pugtlandyrmagy, dürli ulgamlardaky bilelikdäki taslamalaryň çäklerine halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge gönükdirilen teklipler aralyp maslahatlaşyldy. Hem guramaçylyk we beýleki meselelere garaldy.